yanlan diyarım. Arkada zirdanı baltiyar yurtta, şovuna beslenip yanın diyarım. Şah sayrak dillerde hat birintinde, şan aydın olup yanın diyarım. Alçak bir karayla insanlı diyarda yanlanıp durmuş şehirlerin mukavi. Milleridir kahraman arkadan ezirler bulan şairler. Yanlan diyarım, karıştırdık şanına yanlan diyarım. Yanlan sen yanlan diyarım, bir karanlık şanına yanlan diyarım. Yarışsın yiğitler, yarışsın kıyılar, tarif edip bazı yarlık görüvi. Azuda ilimde şatlık duygunu, dünya şovun payla yanlan diyara. Şirin obalı tarihim yitirim gönül diyarım. Arkadan zirdanı bahtiyar yurtta vatanın şanı yanlan diyarım. Yanlan diyarım, karıştırdık şanına yanlan diyarım. Yanlan sen yanlan diyarım, bir karanlık şanına yanlan diyarım. Yanlan diyarım, karıştırdık şanına yanlan diyarım. Yanlan sen yanlan diyarım, bir karanlık şanına yanlan diyarım. Assalamu alaykum. Berqarar dowlatimizin täze ýamynyň galkynçda gurnuň mehriban adamlary. Salam elik güneşli diyarımızın kadirli aydımsaz muştaklary. Edip illeşer. Häzir Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asr bäsešiniň şäherlerine geçirilýän Ýanglan Ýarym 2023 telebäsešini başlaýar. Ýanglan diyarım 2023 telewäsleşiginiň çäklerine çykyş edýän höwçüň aydymçy ýaşlar üçin öz sungaty bilen watanymyzyň şöhratly wakalaryny wasp etmek, Türkmeniň milli aydymsaz sungatyny dünýä ýaymak iň bir mukaddes däpleriniň birine öwreldi. Arkadan serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna ýurdumyzyň ýatdan çykmajak şanly wakalary beslenýän günlerini Ýanglan Ýarym 2023 telebäsešiginiň çäklerine ýanglanjak. Ýurdumyzyň ösüşlerini, özgörüşlerini wasp edýän täze uşgunly aydymlar diňlemek diýseň buýsançlydyr. Höwçüň aydymçy ýaşlaryň Ýanglan diyarmaty telewäsleşiginiň Aşgabat şäheri welaýetler boýunça tapgyry bugun döwrümizin şöhratly wakalaryna baý bolan Mary welaýatyna dowam edýär. Keş deýleseň aslyňa sen, sötün ammatlydyr. Gulak goýsaň wasbyňa sen, gazal destan sungatlydyr. Sahabatly sehra çölüň, genji käni gammatlydyr. Ak ýollary rowan bolup, ýanglan gadym Mary, Türkmen ruhuny şan bolup, ýanglan gadym Mary. Halkymyzyň milli gymmatlyklaryna, ruhu baýlyklaryna, medeni genji hadynasyna, şol sana aydymsaz sungatymyzyň halkara derejesinde şöhratlanmagyna ak ýollar açýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyza, hemde hormat prezidentimiz, arkadagy serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Milli liderimiz gahrman arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun.
Türkmenistan döwletimizin şan şöhratyny cümle jahandan dawaralandyrmakda alyp barýan beýik işleri elmadama rowaç bolsun. Döwrüň beýik ykbalyna ýanglan maru şahu jahan. Hormatly watandaşlar, mehriban adamlar, gelin bolsa dawaramyzyň şu ýerine bugünkü bäsleşigimizde adalatly baha berjek emin agdalarymyz bilen tanyş bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Ferhat Mehmet Rejepbayew. Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnadarowa. Türkmenistanyň halk artisti Aman Miwi Mehmedowa. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa. Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asry bäsleşiginiň ýeňejisi Jahan Gurbanowa. Şeýlekem Türkmenistanyň halk artisti Eminler toporunyň başlygy Kerim Alyasow. Gelin bolsa dawaramyzyň şu ýerine, şu ajaýyp sahnamyzda ilkinji çykyşça aýdymçyň sahnamyzda çağırmak üçin kärdeşlerimiz Kakajan bilen Uduq Cemala söz geçirelim. Uduq Cemal, bugünkü bäsleşigimizde ilkinji bolup çykyş etmek nowaty kimke? Elbetde onu men tanıştırayın. Elbetde. Ol Mary welaýatynyň Wekilbazar etragynyň çeperhowesçi aýdymçysy Ferhat Begleýew. Ferhat, biz sizi bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ ol. Ferhat, bäsleşigiň başyna siz başlaýaňyz, tolgunýaňyzmy? Hawa näme ilkinji bolup çykyş etmek, şeýle boýsandyrjy, şeýle tolgundyrjy, şeýle ululaý sahnalarda çykyş etmäne bize mümkinçilik öğretip berýän hormatly arkadagymyň, arkadagy serdarymyň jany sag bolsun, tutýan tutum diýişlerim bundan beýlekde rowaj alsyn. Köp sag bolun. Ferhat arzuwlaryňyz sasyl bolsun. Onu näme size uly üstünlük arzu edip sahnamyza ýolaýar. Sahnada Ferhat Begleýew garşylalyň. Sag ol. Dağdadır nesillerim, vasfım yeter.
karayşın söğür yarım gel yarım. Bir karayşın söğür yarım gel yarım. Aşka bağla bağda meni. Aşığına düdül yar ciğer bağrım edin yar. Özün sallın o da meni. Aşığına düdül yar ciğer bağrım edin yar. Özün sallın o da meni. Elim güzüllüğün sana birdi mi? Ağlamadın menin çeken derdimi. Mulço yediyet bolur mu? Kalbin lezzet alır mı? Ürtümük dünyada meni. Mulço yediyet bolur mu? Kalbin lezzet alır mı? Ürtümük dünyada meni. Köp sağ olun Ferhat, yerine yetirip beren acayip aydımlarınız için. Sağ ol. Hormatly adamlar, mehriban watandaşlarym. Geliň dowramyzyň şu ýerine Perhadyň ýerine itiren aýdymyna özüniň fiilini şeýlekem halifa maslahatdan bermek üçin Türkmenistanyň ýyly aşulsy, şeýlekem Türkmenistanyň halk artisti Kakhyly Şarifa ul hormat bilen söz geçirýär. Esselamu aleyküm şeýle gatnaşýanlar. Bir inimizde de gow aýdymlar aýdyp berdi. Muňa da köp sag bolsun aýdýar. Bundan beýlägem dep bilgiňiziň öňe bolsun. Bize şular ýaly mümkinçilikler döredip beren hormatly arkadaşlarymyzyň serdarymyzyň janlary sag bolsun. Hemmeňize üstünlük arzu edýän. Janyňyz sag bolsun. Mehriban iyileşler, ediz vatandaşlar. Gelin Nuwarsa Perhadyň yerine yetiren aýdymna emin agdalarymyzyň beren bahalar bilen tanış bolalım. 9, 10, 10, 10, 10, 10. Semi 69'da deň boldy. Marekrat Medeniyet Merkeziniň çeper höwesçiň aýdymçysy Gurteli we Owul Cennet. Meniň ýerine ýetirip berjek aýdymym Höýrlükkä hemrade sanynyň türkmen halk aýdymy janlarym. Onda bu aýdym size üstünlük geçirmän tüýsüreňizden arzu etýär. Şu pursatdan peýdalanyp, bize okumyzdan daşary, dörejilik işi bilen meşgullanmagy, öz zehinimizi açyk görkezmek üçin şeýle ajaýyp bäsleşikleri döredip berýän. Halipa şagirtlik ýoluna giň ýol açan gahrman arka dagymyza, hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza öz talip biregimden köp taňyr ýalkasyny aýdýan. Goý gahrman arka dagly serdarymyzyň janlary sag işler hemişe rowaşlyklara weslensin. Köp sağ olun Ogul Cennet, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz size üstünlük arzu edip sizi sahnamyza ýollaýar. Sag olun.
Hürdüm seni gülley bahar yali bağladım yüreğimi şirin savyali aytay kimin yarı halı çiğvedir bağladım yüreğimi şirin savyali aytay kimin yarı halı çiğvedir. Ediz vatandaşlar, davaramızın şu yerine Oğul Cennet'in yerine yetiren aydımına özünün siyini hem de halife maslahatlarını vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Lale Beynadar ve Ulu Hormat bilen söz geçiriyaz. Salam alik, mehriban Marı vilayetinin mehriban adamları, mehriban halifeler. Anha bizim yurdumuzda eýen bir neçe wagt beri şu ýanglan diyarmatly telewiatleşik dowam edip gelýär. Şular ýaly dawaralary, owudunlyklary, päkidelikleri, parahatlygy peşkeş beren bizim gahrman arka dağlı terdarymyda tüýsürümden, bagşy kalbymdan sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arka dağly terdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutjak tutumly işleri rowaşlyklara betlensin, toýlanmadan toýlara teplensin. Anha şu wagt eýem ikinji aýdymçymyzy dinläp ötýürs, Oğul Cennet gyýdymyz halk aýdym ýerine ýetirdi. Ödüm milli libaslarda, sahnada gelişip dur, aýdym aýdyşyňam gowy. İki tane billek geçesim gelýän zatlar, ýanky gaty tolgunyň biram sözleri şeýle bir hil düşündüksiz geldi. Pert aýtmaly sözlerini. Canlarym diýen halk aýdym ýerine ýetirdiňde, ol eýem halkyň aňynaky dinläp gelýän aýdymlarynyň biri. Ýöne şu ýerde sen birazajyk sözleň düşündüksiz geldi. Saňa tüýsürümden hemişe şular ýaly sahnalary bedäp ýörmeňi ardy edýän ýoluň ak bolsun. Sağ olun halife. Köp sağ olun halife. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar. Gelin olsa davaramyzyň şu ýerine emin agdalarymyzyň Oğul Cennet'in ýerine ýetiren aýdymyna beren bahalar bilen tanyş bolalım. 9, 10, 10. Jem baha 68'de deň boldy. Indiki çykyş etmek nowaty Marı vilayetynyň Murga wetranyň çeper höwesçiň aýdymçysy Nurýagdy Bekiýew. Nurýagdy, hoş gördük. Sağ olun. Assalamu alaikum, hormatly halifalar, mehriban emin agdalar, gadyrly watandaşlar. Güllebetýän garassız Baky tarap Türkmenistan döwletimizde arkada terdarly bagtyar ýaşlar ýylyna Türkmeniň altyn asar beýatleşiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan ýarym 2023 telewiatleşigine gatnaşmak bagtym maňa da meýesser etdi. Şu fursatdan peýdalanyp biz ýaşlar üçin giň mümkinçilik döredip berýän gahrman arkadagly terdarmyda biz ýaşlar ýürek buýsanjymyzy aýdyp ulokan arzu edýär. Köp sağ olun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Nurýagdy ona üstünlükler arzulap, kızgın el çarpışmalar bilen sizi sahra ýolaýar. Sahnada Nurýagdy Bekiýew garşylalyň.
gelirdi. Bir hayala gelirdi, yanımda kıyılatır kal. Bir hayala gelirdi, yanımda kıyılatır kal. Dizli tavuk kuşlarıyım, kahraman tavuk kuşlarıyım. Önüme gireyim, yanımda kıyılatır kal. Önüme gireyim, yanımda kıyılatır kal. Dizli tavuk kuşlarıyım, kahraman tavuk kuşlarıyım. Vah, övün mehirin, yanımda kıyılatır kal. Övün mehirin, yanımda kıyılatır kal. Yanımda kıyılatır kal. Yanımda kıyılatır kal. Barın bağde yanıp köysem, bak gelen var mı eysem, avrayını atana koysan, oğluna atana koysan, buğdaya meydana koysan ey, zemine asmana koysan, gormadığına koysan eğer ey, deni duşlana devam eder dostlar ey. Berekella, berekella Nuriyadi. Biz size bäsişimize bayraklarının birine münasip bolmaňyzy tüýs ýüregimizden arzu edýäris. Nur ýagdy, biz size berekella diýýäs bolýym ýöne emin agdalarym size nähil baha bererkä. Gelin ondan dawaramyň şu ýerine Nur ýagdyň ýerine etiren aýdymyna özüniň sin, şeýlekem halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew ul hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum hormatly tomoşaçylar, vatandaşlar, halifalar, tele tomoşaçylar. Ine şu gün Mary welaýatyna Ýanglan diýarym telewätleşigi öz işine başlady, şowhunly, ine dowam edip durdy ölemi. Ine şu pursatdan peýdalanyp biziň asuda, owadan yurdumuzy bedew bady bilen öňe alyp barýan ähli ulgamlarda ýeňişleri alyp barýan gahrman arkadamyza, arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan janlary sag alyp barýan il ýurt bähwitli işleri elmadama rowaşlyklara beslensin. Goý biziň ýurdumyzda elmadama toýlar toýa ulaşsyn. Köp sag bolun. Ine hormatly adamlar, şu wagt biz Nur ýagdy Bekiýewiň ýerine ýetirmegine ýanymda gyz otyrka diýen aýdymy hemmämiz bilelikde dinledik. Nur ýagdy bir näçe ýyldan bäri çykyş edýärdi, bir özüni sahnada erkin duýýar. Ola bir soňam alada ettirenok sesi yetermike, yetmezmike arkaýyny aýdyp dur da. Hawa sana berekella diýär. Sağ olun halifa. Tamam. Her gezek aýdym saýlanyny degişme häsiýetli aýdym saýlýar. Onum
ulu üstünlük bilen yerine yetirýär. Şoň üçin men sana üstünlük arzu edýän, gowy yerine ýetirdiň, üstünlükli yerine ýetirdiň. Sana gelecekde Ýanglan diýarym telewizionda şu günem yeňişli orunlara münasip bolmagy tüý ýüregimden arzu edýän. Sağ olun Halifa. Gelin orta davaramyzyň şu ýerine, Nurýadyň ýerine ýetiren aýdymna emin agdalarymyzyň beren bahalar bilen gelin tanış bolalım. 10 Jemi 70'e deň boli berekeler gutlyýat Nurýady. Biz size sunuw dälemini üstünlüklerin ýar bolmak üçin yüregimden arzu edýäris. Ebebileşler, hormatly watandaşlar, sahnamyzda indiki çykyş etjek aýdymçymyz Bayramaly şäheriniň ýaş höwesçiň aýdymçysy Aýçemen Gurbanowa. Men şu pursatdan peýdalanyp, gahrman arkadaly serdarymyza şular ýaly ajaýyp sahnalarda biz ýaşlara çykyş etme mümkinçilikler ötüp beren üçin köp sag bolsun aýtýaryn. Janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Köp sag bolun. Arzularyňyz hasyl bolsun.
aman demin kapışan çağı senin dilinin tap yarın ışme sen bana dile etkezem seherde tavada şamda şapakta senin bilen hiç korku yok paninin silleri galyar topukta keven. Berekelle Ayşemen ajaýyp aýdymlary diýsen gowy ýerine getirdiňiz. Besede bäsleşigimizde ul üstünlikler arzuw edýär. Sağ olun. Mehriban hileşler, ediz vatandaşlar. Gelin varsa Ayçemenin yerini yetiren aydımna özünün sinini hem de halipa maslahatlarını bermek için Türkmenistan'ın halk artisti Züleyha Kakayeva ulu hormat bilen söz geçirýär. Salam aleyk mehribanlar. İlk bilen şeýle ajaýyp şertleri, ähli mümkinçilikler döredip berýän mehriban arkadağımda, arkadağlı terdarımda köp sawaltynymda aýdýan Ayçemen şugun ne edecek o dönce tetin bilen boyun sıyratın bilen sahna gelşip duran bir durkun bilen çıkış ettin. Elbette bular ýal ulu sahnalarda hemmemidem aljyraýar. Adajyk aljyradın, birazjyk tetin titreýän ýerler boldy. Ýöne aýdymy ýürekden ýerine ýetirdin. Ulu sahnalarymyň bezegi bolmagyna arzuw edýän ak ýol saňa. Sağ olun. Mehriban vatandaşlar, gelin bolsa dawaramyň şu ýerine Ayşemenin yerini yetiren aydymyna emin agdalarymyzdan beren bahalar bilen tanış bolalım. 10, 9, 10, 10, 9, 10, 10. Jem baha 62'de deň boldy. Berekella, berekella bu hayat Ayçemen. Mehriban ileşleri ediz tomoşaçylarymyz Ýanglan diýarym telewizionçygy uly şatlyk şowhun bilen dowam edýär. Indiki çykyş etmek nowaty Mary welaýatynyň Mary şäheriniň ýaşaýçysy Atagelli Jumaguliyev. Atagelli, hoş gördük. Sağ olun, benim sizi hoş gördüm. Atagelli, bugünkü bäsleşigimizde haýsy aýdym bilen çykyş edýäňiz? Men bugünkü bäsleşigimde Arkadaly Serdara Şöhrat diýen aýdym bilen elim. Tugolama diýsen gowaýdym saýlapdyňyz Atagelli. Sizde ul üstünlük arzuw edýär. Sağ olun. Bize şu mümkinçilikleri döretip beren Kahraman Arkadaly Serdarymyzyň jany sag, başy dik el madama tutýan tutumly işleri madama rowaşlyklary beslensin. Köp sağ olun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, üstünlük kemraňyz bolsun. Ondan näme sizi ul üstünlükler bilen sahnamyza ýolaýar. Sahnada Atagelli Jumaguliyew garşylalyň.
Azıkkan kuvaçege güneşinle oynadın. Guzi baktın, oğlak baktın, bökçekledin, oynadın. Kemal tapdın, çopan yedin, sevgisinle kaynadın. Aile gize dartı vallahi kuvatlı gollar seni. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar. Gelin davaramyň şu ýerine ataýylyň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň fiilini, şeýlehem halifa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Tähet Mehmet Recep Baýewa ul hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaykum hormatly adamlar, hormatly tomojaçylar. Owadan sahnada bir ulu sungat bayramçylygy geçirip dur. Şu sungat bayramçylygy bilen çöre gatnaşçylaryň hemmesini gutlaýan. Hormatly ýaşlar, şu bäsleşik biziň hormatly prezidentimiziň yglan eden Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň çäklerinde geçirilýän Ýanglan diýarym telebäsleşigi biziň ýaşlarymyzyň zehinini görkezmek üçin, özüniň zehinini sahnada açyk görkezmek üçin uly mümkinçilikler ötdi. Bizi şeýle owadan zamanada ýaşadýanlyk üçin, biziň ýaşlarymyza özüniň zehinini görkezmäge döredýän mümkinçilik üçin biziň baş halifamyz, milli liderimiz Gahrman arkadagly serdarymyz, hormatly prezidentimiziň jallary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri, iyili bähbetli, ýurt bähitli işleri elmidama rowaşlyklara wetlensin. Atagelli aýdymyny dinledik. O gowy joşkun bilen, ýürek bilen ýerine ýetirdiň. Gowy aýdym saýlap alypsyň. Sebäbi bu aýdym biziň bir ýüreklerimiz joşdurýan, ähli bütün türkmen halkynyň ýüreklerini joşdurýan aýdym. Bir sahna gelişip duran oglan sen, gelip gelecekde bir ula aýdymçy bolup ýetişersiň diýip sana anam bildirýän, gelecekde ulakan üstünlük, ýoluň ak bolmagyny sana arzu edýän. Sag ol. Sag ol. Mehriban iýleşler, ediz watandaşlar. Gelin warsa davaramyzyň şu ýerine, Atagelliň ýerine ýetiren aýdymna emin agdarlarymyzyň beren bahalar bilen tanış bolalım. 10, 9, 10. Jemi 69'da deň boldy. Yanlan diyarım. Mara şäheriniň ýaş höwetçiň aýdymçysy Mehri Hojakowa. Mehri sizi hoş gördük. Sağ olun. Mehri, bugünkü bäsleşimizde haýsy aýdym bilen çykyş edýän? Men Leyli Mejnun destanından çykdym, bular diýen türkmen halk aýdymyny getirdim. Tugolama Mehri. Mehri size şeýleräk sorak. Sungat äleminde haýsy aýdymçyny özüňizde halipa hasaplaýaňyz? Türkmenistanyň halk artisti Sahadursun Hojakowany has hem özüme ýakyn görýän we gyzyklanyp has hem ýakyndan aýdymlaryny dinleýän. Hawa menem öz gezegimde şular ýaly mümkinçilikleri bize döredip beren Gahrman arkadagymyza hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun maýdýan. Goý Gahrman arkadagy serdarymyzyň tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Köp sag olun Mehri, arzularyňyz hasyl bolsun. Sizde üstünlük kemraňyz bolsun. Sahnamyza ýolaýar. Sahnada Mehri Hojakowa garşylalyk.
Kış günleri bahar bolar bağlam diyse yeneler. Yine yalı geçirsinler yine gelecek seneler. Yine yalı geçirsinler yine gelecek seneler. Hiç rızadıydın hep olma ezidene yüreğine derine. Şunun için vatanımı deneyenine yüreğine, deneyenine derine, deneyenine yüreğine, deneyenine derine. Gerekli Mehdi. Mehdi defile şeyler bir sual versin diye. Siz Türkmenistan'ın halk artisti Sakıdursun Hoca Akbadan başka da Haysi Halifalan aydımlarını köp dinleýäňiz. Esasen men Sark yolunu has köp dinleyen Bahtiyar Rozif, Gadam Gurbanov. Köp sağ olun. Biz size beheslikte ulus sönükler arzu edýär. Mehruan vatandaşlar, Mehrin yerine yetiren aydımını özünün silini, hem de halifa maslahatlarını vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Aman Miv Mehmedova ulu hormat bilen söz geçirýäs. Salam, mehriban adamlar.
ne şun hememizin bilşimi diýäli Mara welaýatyny Ýanglan diýarym telewätleşigi uly şatlyk şowhun bilen dowam edipdi. Bize şular ýaly bagtly günleri peşkeş beren Mehriban Gahrman arkadağımyň arka dağlı serdarymyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, alyp barýan işlerinde diňe rowaşlyk kazanmagyny tüýs ýüregimden arzu edýän. Ne Mehri Hojakowa Türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirdiň, şeýle gowy ýerine ýetirdiň, tebi wehiniň we gelecekde de sana diňe öňe gidip gowy dinleyijileri mail etsek owadan aýdymlary ýene şular ýaly sahnalarda çykyş etmegiň sana arzu edýän, sungat ýoluny diňe ak ýol arzu edýän. Sag bolun Halypa. Mehri, emin agdalarymyz size nähil baha berdika? Siz şuň gyzyklymy? Men üçin ören gyzykly. Onda davaramyň şu ýerine şu mawy ekrany seredýär. Size berilen baha bolsa peýda bolýar. 10, 9, 10, 9, 10, 10, 10. Jem baha 68-de deň boldy. Berekeler gutlaýar Mehri. Biz size sunuw dälemini üstünlikleri ýar bolman tüýs ýüregimden arzu edýär. Mara welaýatynyň Bayramaly şäheriniň Çeperhowasy aýdymçysy Murat Berdi Muhammed Murat Berdi, hoş gördük. Sağ olun. Biz ýaşawasyň aýdymçylara uly mümkinçilikler döretip berýän arkadagy ferdarymyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işleri elme damara başyklara betlensin. Köp sag olun Murat Berdi, arzularyňyz hasyl bolsun. Gülüm seni atladım Yağış yağan gecedi Seni atlap yatmadım Yağış yağan gecedi Gülüm seni atladım Yağış yağan gecedi Seni atlap yatmadım Yağış yağan gecedi Seni atlap yatmadım Yağış yağan gecedi Arman yağış yağıptı Yer yüzünden yağıptı Senin gül cemalini Min yadıma tanıptı
yaşayan yanlar coştacakına seni gördüm geliyor, seni gördüm geliyor. Gökte şafak batına seni gördüm geliyor, seni gördüm geliyor. Gökte şafak batına seni gördüm geliyor, seni gördüm geliyor. Murat Berdin yerine yetiren aydımını ödünün sinini hem de halipa maslahatlarını berme üçün eminler toporunun başlığı Kerim İlyas ve ulu hormat bilen söz geçiriyaz. Assalamu alaikum, mehriban adamlar. Her yıl yanlanýarym telewiziýasyny gatnaşýan ýigitlemel gyýlanmaz tuwlamy bir-biriniň gowy, bir-biriniň lawazly, bir-biriniň haçanna sahna çykanna watanymyza bolan bir sahna bolan hormat görnýär. Tuwlamy ilki bilen biz bulan hemmesine gownýas, buýsanýas. Özüm bir näçe ýyllarna şu ýanglanýarym telewiziýasy geçýär. Ýyl gelýärçe de bir hili öňüdüşlik bir joşkun hem sağ salıp hem aydım aydyan ýigitlemez sadandalanmaz şeýle de bir şular ýalyna türkmeniň agoýy vilayatlarymyzyň hemmesine bir şoň öňünde geçmeginiň özü bir ullukan manysy bar, millilik gelejegimiziň aladasy. Şoň üçin men halkynyň milli lider gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Murat berdi. Sana ilki bilen üstünlük arzu edýäs. Men haçanna sahna çykanda bir gowunum begendim sebebi sağlıral çalıp aydym aýtmak ol bir ustatlygy talap edýär. Ana şu sahna çykdyň, gitara bilen başladyň, dogumly akordlar bilen başlap aydyma başladyň. Ýöne şu aydymyň käbir ýerlerini ýetmän gaýdýan ýerleň boldy da. Onu sen özüň duýansyň. Sana da üstünlük arzu edýän. Sağ olun Hayfa. Gelin nuwarsa edip iyileşler, mehriban vatandaşlar. Davaramyzyň şu ýerine, Murat Berdin ýerine ýetiren aýdymny gelin emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanış bolalım. 9, 10, 10, 9, 10, 10, Cemi 67 adem boldy. Berekeler Murat Berdi biz sizi kutlaýar. Tamam. Dediýdiler, hormatly watandaşlar, nyha görşüňiz ýaly sahnamyzda indiki çykyş etjek aýdymçymyz biziň ýanymyzda dur. Ol Garagy metrawynyň ýaş howasjyň aýdymçysy Mehri Akmurad we Mehri sizi hoş gördük. Sağ olun. Gahrman arkadagy serdarymyzyň biz ýaşdaky aýdymçylar üçin şular ýaly ul sahnalarda çykyş etmegimize uly mümkinçilikler döretip berýän, köp sag bolsun aýtýan. Gahrman arkadagy serdarymyzyň janlar sag ömürler uzak bolsun. Elmydama alyp barýan işleri rowaj alsyn. Köp sag bolun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Ona da size üstünlük arzu etýäs. Sahnamyza ýolaýas. Sag olun.
aydım tatlı geçen ülke bir yündeydi. Dört patlı aydım tatlı geçen ülke bir yündeydi. Gili gili Türkmenistan'a gel, Ecahan Bağırstan'a gel. Ecahan Bağırstan'a gel. Mehriban vatandaşlar, Mehri'nin yerine yetiren aydımını özünün sinni, hem de halifa maslahatlarını verme üçün, Türkmenistan'ın prezidentinin ilan eden, Türkmenin altın asırı bäteşiginin yeňejesi Jahan Gurbanova ulu hormat bilen söz geçirýär. Salam aleykum vatandaşlar, aydım sadı söýüjiler. Şeýle bize joşgun berýän gahrman arkadagly serdarymyza alkyşlamazy ýollaýas. Ne Mehri şuun bätleşikde armanım diýen aydymy ýerine ýetirdiňiz. Elbetde näme sahnaň özi jadyly, sahnaň özüniň bir mukaddesligi we bu siziň şuunky ýerine ýetiren aydymyňyza berilýän baha, ol siziň geljekki sunat ýoluňyza berilýän baha diýip keskitlemeň. Ol diňe şuuna berilýän baha üstünde gardyp edýäs. Sağ olun halifa. Gelin orta edil iyileşler, mehriban vatandaşlar. Mehri'nin yerine yetiren aydımına emin ağzalarımızın beren bahalar bilen gelin tanış olalım. 9, 10, 10, 10, 10, 10. Demi 69'a dem oldu. Berekeler Mehri, bir kutlayar. Sağ olun. Tahtalar etrafından Tylla Çariyevany uly hormat bilen ýanymyza çagyrýar. Tylla, sizi hoş gördük. Sağ olun. Milli medeniýetimizde we sungatymyza sarpa goýan gahrman arka dagly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il ýurt bähbetli, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyga beslensin. Köp sağ olun. Arzularyňyz hasıl bolsun. Onu yerine ýetirjek aýdymyňyza diňe üstünlük arzu etýäs. Sahnada Tylla Çariyewa garşylalyň.
Yalnız durunan güçlü dime, sen durunan dolanır dünyam. Minnen araştı dime, sen durunan dolanır dünyam. Ummanlarda kanat yaya, süygüme de salar saya. Uçup bir gün sizin taya, sen durunan dolanır dünyam. Aşkadına yanan canım, umutlardan canım. Durun o yalnız koymaz tayın, sen durunan dolanır dünyam. Sen durunan dolanır dünyam. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar. Davaramyň şu ýerine tylan ýerine ýetiren aýdymyna özüniň syny, şeýlekim halipa maslahatlar bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarova ul hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Tüwelimi uly şatlyk bilen, şowhun bilen, depbin bilen Mary welaýatyna ýaňlan diýarym telewätlesigi dowam edip dur. Bizem begenip, gowanyp şol aýdymlara syn berip dinläp dur. Bütün Mary welaýatynyň mehriban ýylleşlerimiz bilen. Neşýerde tillajygymyz tüwelimi mene hasam ikinji aýdan aýdymyňa jana diýip dinledim-de. Şeýle gogja sesiň bar, owadan sesiň bar, sahnada gelişip dursun. Tüwelimi men taňa berekella diýen, gelecekde de uly üstünlikler arzu edýän, şular ýaly owadan sesiň bilen owadan sahnalary hemişe berip durmagy, halipa derejesine ýetmeňi tüýsürenden arzu edýän. Köprägem halipalar dinle. Mehriban vatandaşlar, tillanyň ýerine ýetiren aýdymny emin agdalarymyzyň berin bahalary bilen gelin tanış bolalım. Berekella, bir ağızdan 10, jemi 70'i den boldy. Berekella, bu ýaşla bir süresini dälemini, üstünliklerin ýar bolmak tüýsüremden arzu edýär. Sağ olun. Uduq Cemal bugünkü Ýaňlan diýarym telewätlişiginiň jemleýiji aýdymçysyna çagyraýaly. Ol elbetde Mary welaýatynyň Bayramary şäheriniň Medeniyet öýüniň aýdymçysy Recep Murat Kılıçlıew. Recep Murat, hoş gördük. Fırsatdan peýdalanyp biz ýaşlara şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän arka dagly serdarymyza tüýsürегimden köp sag bolsunymy aýdýan. Janlary sag, başlary dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Köp sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun.
Mehriban iyileşler, hormatly davara gatnaşyjylar, jemleyici aýdymçymyz Recep Murat Kılıçlıyev karşılaly. Geleceğim gönlüye kışmına Güllara bekleyen bir o kıştım ona Gülüm buyduğunca gönlüm kışkımına Arkada bir darlı altiyar yaşlar Gönlümün şadiyan ayrılmadım muhammed Durmuşum gönüllürüm yollarımı doğarlı Gidilerim pindilim hatamına vefalı Arkada firdarlı bahtiyar yaşar Armuda girgülü bahtiyar yılları Bana kadını iyileri doğamattırı yolları Aydın falyanlansın toylarımı toylansın Arkada firdarlı bahtiyar yaşar Dünyanlar bize, dostluk kadar bize Harahatlık yolumu, bahtın yanı bize Arkadağlı firdarı, alkış var gönlümüzde Arkadağlı firdarlı, bahtiyar yaşar Arkadağlı bu yıllar, bokun doğamı doğam Güller açar diyarım, ak yolu bolsun rovan Nefillerin kalbine şu toprağı teybebat Arkadağlı firdarlı, bahtiyar yaşar Abuda girgülü, bahtiyar yılları Kanakatlı iyileri, doğamattır yolları Aydın falyanlansın, toylarımı toylansın Arkada firdarlı, bahtiyar yaşar Ahuda girgülü, bahtiyar yılları Kanakatlı iyileri, doğamattır yolları Ahuda girgülü, bahtiyar yılları Kanakatlı iyileri, doğamattır yolları Aydın falyanlansın, toylarımız toylansın Arkada firdarlı, bahtiyar yaşar Zihun ya tolkun ya Gara gün gaskal kun ya Sin yadıma düşündü Gönlüm şeyle kalkın ya Sin yadıma düşündü Gönlüm şeyle kalkın ya Gözlerin firdi Gözümün ağı karadı Min yüreğim bir dünya Sen şol dünyanın sıradı Gözlerin firdi Gözümün ağı karadı Min yüreğim bir dünya Sen şol dünyanın sıradı Sıradı Gelin nuvarsa edil iyileşler, mehruan vatandaşlar. Recep Murad'ın yerine yetiren aydımına ödünün sinini,
hem de halipa maslahatlarını bermek için Türkmenistan'ın halk artisti Sehet Mehmet Recep Bayfa ulu hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Recep Murat Aydım'ı dinledik. Aydım'ı tüveleme, katı kovu yerine getirdin Aydım'ı. Labıdın kovu, ses aralın kovu sebebi aşaktan aydanına sesin çekime varanına şu ses kıvrımı ütkömedi senne tüveleme. Aşaktan aydanına da yokundan aydanına da şu sesin barmalı yerine bardı. O adın belent bolsun sana ak yol arzu ediyen, üstünlük arzu ediyen. Sağ ol. Sağ ol Halife. Canına sağ olsun. Hormatly adamlar, mehman vatandaşlar. Gelin dawaramyň şu ýerine Recep Murat'ın ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolalım. Berekella, bir ağızdan 10, jem baha 70'e deň boldy. Berekella Recep Murat, biz sizi kutlaýar. Ene hormatly adamlar, mehman vatandaşlar, görüşmek diýeli bugün günü Mar welaýatyna geçirilýän Ýanglan ýarym 2023 telewäsleşigimiz diýsen gyzykly dowam etdi. Gelin dawaramyň şu ýerine bugünkü bäsleşigimizde çykşadan aýdymçylarymyzyň ählisini sahnamyza çagyralım. Ýeňi çykadan aýdymçylar yglan etmek üçin Türkmenistanyň halk artisti şeýlekem Eminler Topornyň başlygy Kerim Alyazowa ul hormat bilen söz geçirýär. Köp sağ olun. İlk bilen yine bir gedek hemme aydımçılarımızı kutlayas. Mar welaýaty boýunça 3 tane aydımçymyz 70 baha deň boldy. Ýöne Ýanglan ýarym telewäsleşiň jemleýici tapgyryna 2 tane aydımçy gatnaşmaly. Şoň üçin 3 tane aydımçymyz hemmemiz häzir hersine bir vent aydymy hiňlendirip hemme bilelikde 2 tane aydımçymyzy saýlalyň. Onu aydımçylygymyza bir şowgun bilen er sarpyp gerek berýär. Aklımı hayran etti mulayim sisin ovamın leleti oğul surayım geceleri çık yarın varın ey gülüm ovamın leleti oğul surayım Dostum gel toy boyuna yağışıdan yağışı ovalı aydıma gıyırsa bağışı toy bolsun sad bolsun sevgi bolsun nez bolsun mehribanlığın devleti alayaz bolsun Oy bir karar ilimde gaygı az olsun. Yarayip zeminin leleti asmanın ayıp ayvının sultanı hanul bil Ay gönüm revşin tapar gördüğüm faik dünyanın sultanı hanul bil Bir doğa ilanlar uluslar iler Minin ah
Mağrubdun maşriqa yetener eller yar. Hey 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 hey. Dinan demek dünyedir, adamda da doğamdır. Şunun idi zat olmadı, yaşayırsa güvendir. Dinan demek dünyedir, adamda da doğamdır. Şunun idi zat olmadı, yaşayırsa güvendir. Bolly, sağ olun. Ana Maru vilayeti boyunca 2 tane aydımçıyımı dey, ıglan ediyaz. Ol aydımçılığımızın atları Nuryagdi Bekiyev Şeylede Tılla Çarıva Üstünü gardığı diyaz, kutluyaz. Hormatly iyleşer. Ine şunun bilen arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň şöhratly wakalarına beslenýän Mary vilayetinde ýokary guramaçylykly, joşgunly, ruhy welentlikde dowam eden Ýanglan diýarym telewizýonynyň Mary vilayeti boýunça tapgyry tamam boldy. Biz bäsleşigimiziň şunky ýeňjilerine döwlet derejesine geçiriljek bäsleşikde de ol üstünlikleri arzu edýär. Boy Türkmen ýaşlarynyň ykbalynyň beýigi göterilýän arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly ähli Türkmen halkymyz üçin esasan biz ýaşlar üçin iň şowly, iň üstünlikleri baýylan biri bolsun. Türkmen halkyny Baky Bagtyar durmuşda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzy hormatly prezidentimiz Arkadağly Serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman Arkadağymyzyň Arkadağly Serdarymyzyň jallarsa belent başlary aman bolsun. Ýene-de toýly günlerde görüşýänçek hoş sag bolun.